Bäşinji jelese terjümeyi Sure-i Fatyrdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, daşdan yakından din derekli, dinin muhabbeti derekli, Kur'an'ın muhabbeti derekli üşügli. Dua edin Allah Tebarek ve Teala Hemmejemizden kabul etsin. Etýän ämallarymyzy. Olakan gaýgy şo bolmaly. Amal edip gorky gezmeklik sahabalaň sypaty. Amal etýärlermişdik we gorkýarlarmyşdyk ki Allah Taala meňkin kabul edermika, etmermika diýip. Otam beýle bir sypat adamzadyň wujudyna girse, otam ol adamyň wujudynda tekepbür diýen zadyň manasy ýok. Şonuň özi gorkup gezip ýördi özünden. Ha, men şöhret alaýyn, at gazanaýyn, halk meni öwsün. O zatlar oň ýüregine düşmeli bolýar. Bir adam şo sahabalaryň sypaty şoparmyşdy. Şolar amal edip Gara gaýgylaşymyşdyk, şuny Allatagala kabul etýärmika, etmeýärmika diýip. We Kuranda aýat inende Hazreti Aýşe radiyallahu anha şu aýatyň hakynda sorapdyr, ýa Resulallah, şu ogurlygyň hakyndamy diýip. Aýat Kuran inýär, "Wellezine ataw" Olary ki etmeli işlerini etýärler diýýär. Olar eke etmişini edip, we kulubuhum wajilatun, ýürekleri gorkuda diýýär, Hudaýa urup barjak diýip diýýär. Hazreti Aýşe radiyallahu anha sorapdyr, ýa Resulallah, şi ogurlyň hakylyny etjek işini edip otam gorkýarlar. Onda ýa bente Siddik, eý Siddigiň gyzy beýle däl diýip diýýär. Bular çyn hudaýlykly adamlar diýip diýýär. Allah tebarek we taala şolardan şolary öwüti. Wellezine yu'tuna ma ataw we kulubuhum wajilatun ennahum ila rabbihim rajiun. Bular çyn Hudaý diýip beren adamlar, ýöne amal ede ede şeriata görä bola bola ýene-de ýürekleri gorkuda Hudaý Taalaň ýanynda näpormyka, kabulmyka, kabul dälmika, olakon gaýgylar şomuşdyk diýýär olaň. Hasan Basri rahmetullahi aleýhiň dan soranlarynda sen Kuranyň hakynda, diniň hakynda onda Kuranda hemme zatdan beter meni bir aýat gaty gorkuzýar diýipdir. Men beter şondan gorkýan diýipdir. Näme aýat o? Ve beda lehum minallahi ma lem yekunu yahtesibun. Ve beda lehum aşkar boldy olara Minallahi Allah Tagalaň tarapyndan ma lem ýekunu ýahtesibun gümen etmeýän zatlar diýýär. Ýa sogap diýip barypdyrlar, günä bolup çykypdyr. Iman diýip barypdyrlar, şirk bolup çykypdyr. Yhlas diýip barypdyrlar, riýa bolup çykypdyr. Şu meni hemmesinden beter gorkuzýan şu aýat diýip diýýär. Şonuň ýaly imanda şek ýok, biziň imanymyzda şekimiz bolmaýşy ýalak. Oň niýetinde şek ýok. Biziň niýetine çekim etmişimiz ýalak. Emma nagadar zatlar bolýar, adam şony Allah Taala kabul etýän etmeýänligi belli däl. Onsoň ulakan gaýgymyz diýanatymyzda şo bolmaly. Ki şerigatymyza görä amal edip, dinimize görä amal edip, ýüregimiziň çetinde şu gaýgy bolmaly ki Allah şony kabul etýärmika, etmeýärmika diýip. Onsoň şo gaýgy bizde bolsa näme bolýar? Şu aýatyň yz ýanyna gelipdir. Ulaike ýusari'une fil haýrat Wa hum laha sabiqun. Haýyr işe olar sybgat alýarlar diýýär. Şon doýanakda heniz, gany dä özünden bilýäň. Musabaga berýärler diýýär haýyr işe. Näme diýip? Şu bolup duran ýagdaýyndan, okaýan namazyndan, etýän hasanatyndan, berýän wagzyndan, haýsy bir etýän işinden O razy dä. Hom şo taýdan ony etsem kabul etmezmika, muny etsem kabul etmezmika, haýsyndan Allatagalaň bagyşlajagy belli dä diýip, şol ýagşy işiň yzynda ol adamda zor ýörtük gezýärler diýýär. Hom şo taýdan inşallah Allatagala hemmejigimizden kabul etsin, ylmymyzyň we şu suratynda amalymyzyň artmaklygyna şu form jelesaty dini sebäp bolsun. Dersimiz Sure-i Fatyrdan gelip ýetdi on dokuzynjy aýata. Ve men tezekka fe innema yetezekka li nefsihi diýdi Allah tebarek ve teala. Her kim arassalansa özünden çim arassalandy. Ýani her kim zähmet çekse özünden çirim. Her kim wagz berýär özünden çirim, her kim sadaka berýär özünden çirim. Her kim namaz okaýar özünden çirim. Her kim hemsaýasyny gözleýär özünden çirim. Her kim üşür berýär özünden çirim. Her kim her näme etse kimden çirim? Özünden çirim. Hiç kim hiç kim minneti bolmaly däl. On bäşinji parda gelýär Sure Esrada. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Eger gowulyk etseňiz Allah Teala gowulyk etdiňiz özüňizden çirim diýýär. We in asatum falaha. Telekeçilik etseň o da özünden çirim. Sen içiň ýanyp barsan birine ýamanlyk etýärsiň. Zahyren sen şoňa ýamanlyk etýärsiň, emma hakykatda kime edip dursuň? Özüňe edip dursuň da şeýle dälmi? Onsoň şu taýdan arassalanmaklyk gürrüňimiz şu aýatlaryň üstünden geçenki jeleselerde şuny aýdyp geçdik ki, Allah tebarek we taala näçe zadyň deň däldigini aýtdy. Ve ma yestawil a'ma wal basir diýdi. Kör bilen gözli deň däl diýdi. Belli bir gürrüň, kör adam kör görenak, Ol adam gözli görýär, arasynda deň däldigi belli. Allah Taala näme diýdi? Welezzulumatu welen-nur. Nur da deň däl garaňkylyklar bilen diýdi. Garaňkylyklar bilen nuruň deň däldigi-de muşakkas bir zat. Welezzillu welel-harur. Kelewe bilen ne gyzgyn deň deň däl diýdi Allah Taala. Ve ma yestawil ahya'u welel-amwat. Ölü bilen ne diri, bu da näme? Hudaý Taala deň däl diýip aýtdy. Geçenki jeleselerde bu terjimeler geçdi. Indi Allah tebarek we taalaň ştada we ma yestawil a'ma wal basir kör bilen gözliň deň däldigini körden menzur kim diýipdirler. Körden menzur birek kafir diýipdirler. Kafir haky görmekden kör. Basir kim, görýän kim, gözli kim, ol adam ýeke imanly adam, haky görmeklige gözi açyk ýani. Ýogsam ikisi-de zahyran görüp dur. Allah Teala Kuranda fe inna la ta'mal absar gözler kör bolanak diýýär-de. Walakin ta'mal kulubu lati fis sudur ýürekdäki näme gursakdaky ýürekler kör bolýar diýen haky görenak diýip aýtdy bolýar. Ozam soňky aýatda-da şada we ma yestawil ahya welal amwat ölüler bilen diriler deň däl diýdi. Şikaýatyň hakynda ulamalar we ma yestawil a'ma şol Allahdan kör diýeni Öli diýenler kim diýipdir? Jahyl adamlar diýipdir. Türkmenler bir zat bolsa jahil ahymy diýmämmi? Jahil diýdigi näme? Ylmy ýok diýip aýtdyk. Aý jahil ahymy diýýär-de bilýäň. Şu jahilden menzur näme? Jahil. Ýani ylmy ýok diýip aýtdyk. Ylmy ýok adamy Allah tebarek we taala Diýanatyň hakynda nämä meňzedipdir? Köre meňzedipdir. Ölä meňzedipdir diýýär. Şu bir adam diýýär, şüýük girýär. Ýani köre meňzeşini aýtjak bolýan bir adam ylmy ýok bolsa bilanisbet. Şoň hakynda haýsy bir zadyň hakynda ylmyň ýok bolsa, kör ýalak näme etjegini bilmän onda. Aýak ýola girýäň, bir muret piş gelýär saňa şo tada. Onda sen şo tada şoň hakynda ylmyň ýok bolsa näme etjegini bilmän onda, näme etsem kaşda diýip. Ýa haýsy bir mesaili gosluň hakynda, teýemmumyň hakynda, mesaili diniň hakynda bilmändiň-de, näme etjegiňi bilmändiň. Gözüň bar, görüp durň, ýöne eýni kör adam ýaly näme etjegiňi bileňok. Emma wal basir bir adam alym bolsa näme etýär? Şol taýda näme etmelidigini derrew dört-bäş sany zat zehnine gelýär, hä, şu taýda şuny etmeli diýýär, näme etýär? Şoňa tik gurakanam, şoňa görä amal etýär, bilýärsiňmi? Onsoň şu taýdan bir tefsire görä, Körden, ölülerden maksat kim diýipdir? Jahyl adam, ylmy ýok adam. We gözli adam we diri adamdan menzur kim diýipdir? Alym, ulamalar diýipdir diýip. Olam şu taýdan ýani şu aýatdan ulamalaryň aýdyşyna görä ylmyň ähmiýeti belli bolýar. Ki Hudaý Taala şoňa göz diýipdir. Ha. Ulamaň ähmiýeti bolýar, belli bolýar. Hakkani ulamalaň ki Allah Taala şular diri diýipdir. Gözül diýipdir, bilýäňmi? Şu taýdan hakkani ulamalaň sylagy, hormaty Allah tebarek we taala hadysda özüni sylamaklyk bilen näme hem Hudaý Taalany syladygyň diýipdir ýani. Üç nefer sylamaklyk Allah Taalany sylamaklyk diýip gelýär hadysda. Biri kim? Biri Bir alym iki ylmyny amal etýär, şol hafyzy Kuran iki ylmyny amal etýär, şol osam şo şony sylamaklyk Allahdan sylamak diýipdir. Şo nädi ol ylmy amal edip gezip bir adam. Sen şony sylaýarsyň, ylmy derekli sylaýarsyň. Bir ýaşuly adam. Ýaşuly adam aksakgal, ha, aňyrdan gelýär, zordan sandyklap gelýär. Şo-da Allah Taalanyň ýanynda bir sylagly adam, ýagny şol şoň rehmet etmeli adamyň biri-de, şony sylamaklykda Allah Taala sylamaklyk diýipdir diýip. O birde näme boldy? Patyşahy adyl boldy. Bir patyşa ki Allah Taalanyň ýeriniň ýüzünde şoň hökmüni ýördüp diýen adam. Şo-da Hudaý Taala sylamakdy. Emma şu geçen aýatyň ahyrynda we men tezekka fe innema yetezekka li nefsihi diýdi Allah Taala. Her kim arassalansa özünden çeým arassalandy diýe. Şu arassalanmaklyň hakynda geçen heftede näçe men aýat okyp berdim. Arassalanmaklyň netijesi näme? Allah Taala näme diýýär? Wa men tezekki her kim arassalansa, ha, hawa. Jennatu adnin tejri hemişeki baglyklara girjek. Tejri min tahtihal enhar baglyklar iki aşagyndan suwlar akyp barýar. Wa zalike jezau men tezekke. Şu jennet kimiň padaşy? Nihaýat kimiň barjak ýeri? Şol tezekke, arassalan, arassalanan adamyň diýýär, şoň padaşy diýipdir. Ýa sure Sebbih isme rabbikel a'lada Allah Taala näme diýýär? Kad eflaha men tezekkä. Nejat tapdy ol adam ki arassalansa diýýär. Gürrüň şu arassalanmaklygyň üstüne. Ýene göde biz şu hemme jennetiň yzynda. Biz cehennemden gorkýan adam jennete eýlesimiz gelýär. Oma Allah tebarek we taala näme diýýär? Kad eflaha men tezekkä. Her kim arassalansa, şo nejat tapdy. Hem dünýede, hem ahyratda diýýär. We zalika jazau men tezekkä diýýär. Jennet kimiň jaýy diýýär? Şo arassalanan adamyň jaýy diýýär. Ýa Allah tebarek we taalaň pygamber Hazreti Musa aleyhisselam wagty ki Firawuna garşy gidende, Şonda Firawuna Hazreti Musa aleyhisselam näme dawat berýär? Allah hökm etýär, Izhab ila Firawuna innehu taga. Eý Musa sen bar git Firawunyň ýanyna. Ki şo näme digli? Togýan edigli. Fekul hal leke ila an tezekka. Aýt şoňa, eý Firawun, sen gawurýarsyň an tezekka, arassalanmaklygy diýýär. Indi göde biz imanly adamlardan Allah Taala näme isleýär? Arassalanmaklygy isleýär. Arassalanmaklygyň padaşy näme diýdi? We zalika jazau men tezekka. Jennet diýip aýtdy. Kad aflaha men tezekka. Her kim arassalansa, şol adam näme diýýär Hudaý Taala? Dünýä ahyratda nejat tapýar diýýär. Firawuna da bar ahim şony baryp aýdyldy. Keý Firaun eger sen isleýän bolsaň, näme diýen Musa aleyhisselam? Fekul aýt şoňa, helleke ila en tezekka? Sen isleýäňmi tezekka arassalanmaklygy diýýär. Gürrüň şu arassalanmaklygyň üstünde. Arassalanmak näme bilýäňmi? Tezkiye diýenleri, ýani arassalanmak näme arassalanmaly? Zahyry arassalanmalygy hemme kişi bilýärler. Şo munda musulman etýärmi, kafir etýär. Zahyryň arassa bolmaklyk, üstüň mala hem bir hoşbu bolmaklyk, hoşbu bolmada isläp durmaslyk bu da bir arassalyk. Bu da öz jaýynda şeriat islamda çyndan bir söýgüli zat. Ýöne esli arassalygy ki şo arassalyk eger hasyl bolsa, şo daşyň da şoň bereketine arassalanýar, içiň de şoň bereketine arassalanýar. O näme? Oňa türkmençilikde näme diýýär bilýäňmi? Oňa türkmençilikde ýürek diýip aýdylýar, ýürek. Ýüregi arassalamaklyk gerek. Sure we şemsi we duhada we duhahada sure we şemsde Allah tebarek we taala Kur'anda ne kadar zatlar ant içip aýtýar. Otam bir ant içip aýdan ýeri bar. Wel asr diýipdir hamana bilýän. Ohm näçe zady yzyny yzyny getirip ant içýän ýeri bar. Emma bir zady ki Allah Taala umyr zady öwrüläp, öwrüläp, öwrüläp kasam içipdir nirde? Sure we şemsi we duhahada. Yzyn-yzyn umyr zada kasam içip, şu nefsi arassalamaklyga Hudaý tebarek we taala şu taýda näme diýýär? Kad eflaha men zekkaha diýýär. Şu tezekkäň gürrüňi. Her kimi ki şu öz nefsini arassalasa, türkmen dilinde şoňa näme diýerler? Ýürek diýerler. Her kimi ki öz ýüregini arassalasa, Nämeden arassalamaly? Şu Allah Taalanyň söýmeýän zatlaryndan, nebsiň isleýän zatlaryndan, şeýtanyň isleýän zatyndan arassalanmaklyk näme? Allah teberek we taala şoň ýerine jennet berjek diýipdir. Ýene şuň mowzusy nagadar bir muhim zat bolmaly Allah Taalanyň ýanynda ki jennet şoňky diýipdir. Firawuna da şony aýdylypdyr. Nejat şunda bar diýipdirler. We on bir zada gasam içip başga ýerde Kuranda ýok şo. On bir zada gasam içip Allah Teala kad eflaha men zekkaha. Şo nefsini, türkmen dilinde şo ýüregini arassalan adam şo diýýär çyndan näme? Nejat tapan adam diýýär. Otam şu türkmeniň ýüreginiň hakynda muhtelif ahadislarda, bagyşlaň, muhtelif kitapaý hadiside bir hadis geligli. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ýerde ala diýip aýtdy. Gabatdan gulak asyň diýip aýtdygy. Birinjisi hadyslarda inne bilen gelipdir, ýani biduni şek diýip aýtdygy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ala gabatdan gulak asyň, ki inne fil jesedi muzga diýýär. Şu adamzadyň wujudynda diýýär bir bölek et bar diýipdir. Iza saluhat saluhal jesedu kulluhu. Şu bölek et gawy bolsa, Adamzat küllen gawy bolýar diýýär. Gözüň, gulagyň, eliň, aýagyň, külli wujudyň seň näme boljak? Hudaýa görä boljak. Emma we iza fesedet, şu bir bölek et harap bolsa, fesedel jesed, jesediň hemmesi fesada çekiljek. Gulak olsam telekäni eşitjek, göz olsam telekäni görjek, el olsam telekäni tutjak, aýak telekäýi dikitjek. Küllen gawulykdan lezzet aljak ýa telekeçiden, telekeçilikden lezzet aljak diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ela we hiýel kalb. Gabatdan gulak asyň. Şol bir bölek eti ki men aýtdym, şo gawy bolsa siz gawy bolýarsyňyz. Külli jesediňiz-de gawy bolýar, külli wujudyňyz gawy bolýar. We şo eti ki şo bölek harap bolsa, külli wujudyň harap bolýar diýen näme diýip aýtdy Pygamberimiz? We hiýel kalb şol ýürek diýipdi. Ýagny şu ýürek eger arassalansa, şol Allah tebarek we taalanyň Pygamberi-de şoňa şony tabşyrypdyr. Şo dogrulansa galan zat bar, dogrulanýar diýipdir. O zaman şu taýda musulman doganlar Şu arassalanmaklyk beter möhüm zat bolmaly. Ki şoň padaşy jennet diýlipdir. Ferowna şony aýdylypdyr. We şu suratynda Allah Taala ummy zady kasam içip, Kad eflaha men zekkaha diýip ýene şo nefsi arassalamaklygyň hakynda, ýüregi arassalamaklygyň hakynda Allah Taala näme etdi? Sözüni öwüp oturypdyr şu zady. Ýöne şu arassalamaklyk ne yaparym? Ne yaparym arassalanmaly? Näce arassalanmaly bilýäňmi? Arassalanmadan üçin iň möhüm zat näme bilýäňmi? Arassa adam tapmaly. Adam adam bejerýär. Şu zatlary görýäň indi. Şu älem jahanda şu wagt Allah Taalaň ýaradandan başlany kim bejergili? Adam bejergili şeýdä. Sen maşyny, motordy, uçýany, muşekdi. Şu Hudaý Taalaň özi ýaradandan başga zatlary kim bejeripdir? Adamlar bejeripdir. Eýni şu başdaky zatlary adamlaryň bejerişi ýalak, şu adam-da adam bejerýär ýöne. Gawy adam, gawy adam bejerýär. Teleke adam-da teleke adam bejerýär. Türkmenler näme diýipdir hem şoňa? Ýoldaşyň gak garga bolsa, iýmitiň he, tezek diýipdir-de, şeýle dälmi? Gadym türkmenler näme diýipdir? Dostum, imanym diýipdir. Ýöne dostuň näme yaparym bolsa, Seň imanyň-da şoňa görä bolýar. Pes onda arassalanmadan üçin awwalky merhelede etmeli iş näme? Arassalanan adam tapmaly. Arassalanan boýdaş tapmaly. Arassalanan dost tapmaly. Arassalanan molla tapmaly. Arassalanan ahun tapmaly. Arassalanan, düzülen manahym şerigat ugruna gepen adamlary tapmaly. Şony tapsaň näme etjek? Şoň bereketine biz-de düzeljek. Eger şony tapmasak manahym onda biz hem harap boljak. Geçenki jelesede geçdi. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah tebarek ve taala dört wezipe beripdir diýdik. Kema arsalna fikum rasulan minkum. Peygamberin bir wezipesi. Yetlu aleykum ayatina. Kur'an'ı okumaklyk. Pygamber aleyhisselam bir wezipesi. We yuzekkikum tezkiye. Arassalamaklyk. We yuallimuhumul kitab. Kur'any açyklap öwretmeklik. Ondan soň näme? Wal hikme. Hadis öwretmeklik. Pygamber aleyhisselamyň dört tane wezipesi bar. Geň galmaly zat diýip geçen hepde aýtdym. Şu Pygamber aleyhisselam dört wezipesiniň hakynda eýnen şoňa meňzeş dört tane aýat inipdir ýani. O Pygamber aleyhisselam bir wezipe näme boldy? We yuzekkikum. We ýuzekkihim. Şolar näme? Arassalamaklyk, bilýäňmi? Şu arassalamaklyk näme formatdyr? Pygamber aleyhisselam bir olgu adam. Hudaýlykly adam. Hudaýdan ulakan soňram şo-da ýani. Hudaýdan soňram ulakan şo. Onuň Pygamber aleyhisselam arassa adam, yhlasy kamyl, imany kamyl, ahlaky kamyl, gaýratlylygy kamyl, edermenligi kamyl, sahabalar şoň üstünden adam bolupdyrlar. Sahabalar kim adam edipdir? Tabeini. Tabein kim adam edipdir? Tebe tabeini. Şule arka arka şu forma rahim bir bir-birine ýokaşyk gaýtýan zat ýani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň şol terbiýetiniň bereketine, tezkiýäň bereketine, arassalamagyň bereketine bir rehberleri dogrulandy şu jamaada, bir rehberleri dogrulandy. Ki kül älem jahanda tanyldy, häzir onuň üçin ula arap bu türkmen, şolaň adyny tutmaklykdan biz näme iftihar etýäs? Men bir gün tagsyrylaň birine deň gurdum, bilýäň. Tagsyrylaň birine deň gurdum. Irräk baýtýan gurrugym. Sale heştado ýek. 81-nji ýylda dagy. Taryň 20 ýyldan mundan owal. Akgalada men o wagt nawar satýardym. Otam şu taýda bir bozgunlyk ýagdaýy görüp, e, türkmen ilimizden ýok bolsun şu diýip, zatlarymy ýygnaşdyryp turup gaýtdym gaýyntamyň öýüne. Otam şonda Türkmenistanyň ulakan tagtyrlaryny ýöne deň gurdum. Tagtyr şeýle-şeýle. Şu türkmen il näme diýip gün-gün haraplanyp barýar? Näme düzelenak? Näme hijabyn artanak? Näme metjitler dolanak? Näme jawalla doglanak? Näme ekerdun azalanak? Näme falan bolanak? Şu zatlary soradym. O tagsyr maňa jogap berdi, Eý, bally diýdi, ha, logma dogry dä diýdi. Men ohm, sen şeýlemi ýa falan ýok, aýdanyny pikir etdim. Logma dogry dä diýe, Pygamber Huda sen wagtynda logma mundan beter harapmyşdy ki. Şeýle dälmi? Biziň türkmenlerimiz eger arak içse, haram diýip içýärler. Olar halal diýip içýär demişdik. Biziň türkmenlerimiz eger wam alsa, olara, bulara haram diýip ýene olsa ganymat. Olar halal diýip demişdik. Biziň türkmenlerimiz bilans berip fähşa mubtala bolsa, günä diýip etýärler. Emma olaryň perçem oturyp goýupdyrlar. Biziň türkmenlerimiz eger kep bilen uruşýan bolsa, olar gylyçlap 120 ýyl uruş kesipdirler. Onda men özüme jogap berdim, bi logmaň haramlygyndan bolmaly. Şonuň-da logmasy harammişdik. Emma Pygamber Huda salam gelipdir. Şol adam, aleyhissalatu vesselam, şolaň haram logmasyndan toba etmekine sebäp bolupdyr. Bir mutezkiye şöden, şöde bir arassa adam orta gelipdir, şolaň manahym düzelmekine sebäp bolupdyr, bilýäňmi? Rehber çykypdyr aralaryndan. Biz onda bizem şu gün düzeljek bolsak, awwal başdan şu düzelen adamlary tapmaly biz. Arada şu ýaňy Kümüşdepemiziň öz parkyna bardym bilýäň. O maşyn şu tada aňry bäri alyp durdum. Gapdalda hem parkda bir däne häki duw. Hurma bag bar, hurma bag. Ýa bäri hurma baglar bar ahym. Türkmenistanda hurma bag gaw gögerýär. Gaw bitýär, gaw-da ösýär, ýöne miwe bermeýär. O zaman bedeni bar, lap bitipdir ha ýöne. Ýok O kergedeniň da budy ýaly islen bar ahym. Beter gaýym ha. Ony şeýle başym galdyryp gözledim. Ho depeden şahajyklar sallanyp dur, ýöne şynýaja hurma bar. Küçüle-müçüleje hurma bar. Men şonda türkmen il ýadyma düşdi şony görüp. Biziň esalaty gowmymyz, adamçylygymyz, tohmy-tijimiz, aňrymyz biziň arassa millet biz. Hökümet eden adam biziň aňrymyz ummata bilýäň. Halyfa giýer eden, hökümet eden adam biziň aňrymyz gaýratly, edermen. Emma rişämiz gawy, emma göňden miwe gögerip bilmän dur. Miwe gögerdip bilmän dur diýdi. Kim gögerdip bilmän dur? Biz gögerdip bilmän dur. Ýani muhit musaitde, muhidi musait edip, dogry güni, dogry aý, dogry ýeli, dogry imany ösdürýän muhit Biz ahun-mollalar türkmen ili döredip-de tähewwül döredip başarmaýas ýani. Şol ýaňky Hurmubagyň rişesini görüp türkmen iliň gadym tohmy-tijiniň we şu wagt hem tohmy-tijiniň gawulygy ýadyma düşüp, depesini-de görüp şu çaşyp barýamyz ýadyma düşdi. Kebar ahym, miwesini bar ahym şol gaýym esaratly gowumyň dogry suratyny bitirip bilmän barýas bilýäňmi. Geň galmaly zatlar şu wada näform bolýa. Korona geldi, Belli-belli külen tebligat boldy. Şu korona iki göze-de görnenak. Nagadar ýerde aýdanlarda ýalan çykdy. Olaň aýtşyna görä bolsa küllem hemmejem dargadam boldy biziň şeýle dämi? Onda-da şo gelip bar ahim nagadar zendigilere eser goýdy. Zenanlaryň ýüzüne mask gurdurdy, deskeş geýdirdi, talarlar tätil etdirdi, aýatlar tätil etdirdi, namähremler bilen aslyn mähremler bilen salamlaşdyrmady. Hawa, arany açyşdyrdy. Nagadar täsir goýdy bilýäňmi? Emma şu tebligat bir azajyk wagtda şygadar täsir goýdy. Emma biz ahun mollaň 50-60 ýyl bäri tebligaty hiç zada täsir goýanak. Ösdürenak. Ösmä dursun, öňkini saklap bilenak. Öňkini saklama dursun, şu öz on-onki ýyl Elindäki okaýan mollany hem jan feda edip jama täwil berip bilenak. Muşkil nirde bagam biler ulakan oýlanmaly zatlar şeýdä. Sen şo ekin ekýäň, arpa ekýäň, bugdaý ekýäň şondan miwe çykmasa sen oýlanmarsyňmy? Nädip bolmady diýip baý ýumruň urarsyň a birine nädip bolmaz şu ýyl şu diýip şeýdä. Näme etmedim men şuňa, näme sem urmadym men şuňa şu oýlanmaly zatlar çyndan. O biziň iň hem metjidimiz bar. Şu biziň Kümüşdämiň önünde 80 den metjit bar diýe. Nagadyr hüjre bar. Nagadyr kelasaý tefsir bar. Nagadyr ha gürrüň berilýär, hi? Emma ösenak, ha, şerigatyň aýtýan bolanak, hijap dogrulananak, sakgal dogrulananak, ha, edep-terbiýet dogrulananak, ýalan azalanak, gybat azalanak, hi, hijap dogrulananak, halal-haram saýgarlanak, bagam näme bar, muşkil nirde, bilýän, muşkil nirde? Hammama suw içende dykgat et, o-da şu lüle, ikisi-de bir lüle şoň. Oň birine towuk suw gelýär, birine gyzgyn suw. Gyzgyn suw gelýän lüläň özi küllen reňk peti üýtgewli. O näme, oň reňki peti başga bir zat. Şoň içindäki geçýän zat bar, şoň reňkini üýtgetýär. Indi şu türkmen saramynda metjide barýan, namaza barýan, haja gidip gelen, ýene bir zat gelen, şoň içi bilen ol namaz okaýan bilen kän parh etýär-de. Emma onda-da ýaşaýşa bir edafa bir parh gelip batanak. Ýa sen hesap et gör-de, şu wagt adamyň içinden tezek çykmaly bolsa, şyň hetmi depesinden arasadap barmaly, ýogsam çykmaýar dos. Duş et ortada. Iki gün zat diýme eger, üç gün zat diýme eger tezekleseň. Şu depeden bir gawzap barmaly, ta şu etekdäki hapa zat çyksyn, ýogsam duşa. In hemme biz namaz, Kuran, din, zikr, telawat, sadaka, üşür, zekat, salam, ýene bir zat. In hemme gowy mänewiýatda biz iýip durus. Emma şu telekelikler ki biziň jamaamyzda görülýär, we şu din diýanat diýip beren adamlaryň hakynda gynansak-da şu zatlar bar ahym, çykyp gidenak ýani. Indi bagan muşkil nirde bilýäňmi? Näce bolýar? Başga mantagyň ulamalary gitýärler kafirleri musulman etýärler. Emma biz Türkmenistanyň ulamalary Hemsaýan bar namaz edip bilemzak. Ýa jamaada täbol döredip başaramzak. Muşkil. Bu ýerde muşkil bar. Şola da başga Kuran okaýanak. Şolaň da başga dini ýok biziň dinimiz. Nagada köpse kan Hanefi mezhep. He? Eý şu biziň namazymyz, biziň zikrimiz, biziň salawatymyz hemme zady bir. Olara näme diýip şoja towfigat bar. We bu türkmen il biz ahun molla Şo jyda mütäessifana ýok. Muşkil, muşkil nirde bilýäňmi? Ýaňy aýtdym awada, biziň şu wagt türkmen ahullaň tälimatymyz şygadar zeýif bolugly, kim milleti düzme dursun, heniz öz mollamyzy düzüp bilemzak. Molla düzelme dursun, mollany şu öz molla tertibinde saklap, şoň sanyny kontrol edip bilemzak. Gaýtam gün-gün azalyp barýar. Ol onda dogruny aýtýar-da, aňyrsy 20 ýyl biziň hüjrelerimiziň hemmesi boşaýar diýdi. Gün-me-gün azalyp barýar. Muşkil nirde musulmanyň? Wagyz şeýenige-de şu bir bilmeli zat ýaly. Muşkil nirde? Muşkil Muşkil bar ahim biz ulamalarda. Biz, häki ýaňy başda aýtdym-a, adam adam bejere diýdim-a, muşkil ulamalaryň üstüne. Biz dogry adam bolsak, etekdäkiler dogrulanmaly, baýat dogrulanmaly. Biz dogry adam bolmasak, etekdäkiler dogrulanmaýar. Muşkil biz ulamalaryň üstüne. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Marhul Kuranda ol öýde bar, bura görjekden özüňiz kökedeýin. Awalky jildinde 444-nji sefesinde şu medreseleň hakynda gürrüň etdir-de. Şu medrese diýanatyň asyl jaýy-da, şo taýdan ösmeli, şo taýdan risaleti ilahi başlamaly, şo taýdan mubellig tälim bermeli, şo taýdan mujahid tälim bermeli, şeý dämi? Şu taýdan mana hem bir tezkiýe şo-da adamlar tälim berip, başga adamlar düzmeli şu. Om o diýipdir-de şu taýda diýýär ki, Şu zamanda diýipdir, hüjreleriň bernamasyny dogrulanmakdan kän zähmet çekilýär diýipdir. E şo bolýar, nagda owadandan ol hüjre salynýar, mekdep salynýar, sengi, aňyrsy, bärsi hemme zat fikir edilýär. Bu birler fikir etmeklik gerekli zat jaýynda. Emma Mufti, Mufti sahab näme diýipdir bilýäňmi? Mufti Mehmet Şefi Osman rahmetullahi diýipdir da, äsil diýipdir, ussatlara bir fikir etmeli diýipdir. Ussatlar ne yaparym bolsa, şägirtler de şoparym diýipdir. Äsil düzelmeli zat, ha sen şu sen öz öýüňde. Sen şu sen öz öýüňde oglanlaň sen düzelesiň gelýän bolsa, öňçe sen düzelmeli. Sen näme bolsaň ogluň şoň şo. Sen namaza gaýym, dährete gaýym, namaz jamaata gaýym. Sen hejamyň hakyna ähmiýet berseň, Sen eýni gyzlaň-da şo bolýar, oglanlaň-da şo bolýar. Eýnen şo suratynda medresäniň ussatlary, medresäniň damullalary ne form bolsa, etekdäki şägirtde-de bar ahym şo form bolýar. Onsoň şo taýda musulman dogan gürrüň şo tezkiýäň üstünde. Geçen hepde men şuň gürrüň etdim. Goşun hepde de şu başardan açykyjak bolýan. Asyl tezkiýe bolmaly biz. Tezkiýe boljak bolsa näme etmeli? Tezkiýe bolan adam tapmaly. Şu adamlaryň hakynda biz Her namazymyzda, gün, güne 32 rekat namaz okaýar, her namazymyzda ýa Allah şo tezkiye bolan adamlaryň ýoluny sal diýip doga etýär. Şu biziň günde dogamyz şu özi. Ihdinas siratal mustaqim. Ýa Allah bizi dogry ýol sal. Dogry ýol haýsy? Sen Kuranyň ýoly diýjek daň, şeýdämi? Pygamberiň ýoly dogry dämi? Emma Hudaý Teala başga bir doga etdiripdir. Siratal lezine en'amte aleyhim. Ýa Allah şo nygmat berlen adamlaryň ýoluny sal diýýär. Bir süri adamlar bir tagaza etýär Allah Tagaladan. Nygmat berlen adamlaň ýoluny salýar. Her günde biz Alhamda üç jemaatyň hakynda doga etýär. Ya Allah biz şulardan edeweri, şul adamlaň ýoluny salaweri, bul adamlaň ýoluny salmaweri, bul adamlaň ýoluny salmaweri diýip. Şu ikisinden çyksaň, şo gowy adamlar belli bolup galýar. Her namazda gaýril magdub aleyhim ýaly gahr-gazap salnan adamlar bar. Ýehudiler eslinde, ondan bärde ylmyna amal etmeýänler bar, şolaryň ýoluny salmaweri. Welezzallin, gumrah mesihiler bar. Efrat-tefrit edipdirler, şolaryň-da ýoluna salmaweri diýip doga etýär. Kimiň ýoluny salýarlar? Syratallezine en'amte aleyhim. Ýa-da nygmat beren adamlaryň ýoluny salýar. Nygmat beren adam. Şo nygmat beren adamlar kim? Pygamberler. Syddyklar, şehitler, solahalar. 59-njy aýat Sure Nisada Allah Taala şu En'amallahu aleyhim men nygmat beren adamlam şu dört guruh diýipdir. Biz her rekatda Allah Taala diläp dur şuny. Ýa Allah meni pygamberleň ýoluna sal. Ha, şehitleň ýoluna sal. Syddyklaň ýoluna sal, solahalaň ýoluna sal. Onsoň meni gürrüň şuň üstünde, şu pygamberleň ýoluny kim tanytmaly saňa? Şehitleň ýoluny kim tanytmaly saňa, he? Solahalaň ýoluny kim tanytmaly saňa? Allah tebarek we taala Kuranda we kunu ma'as sadikin, sadyklar bilen boluň diýipdir. Dogruçylar bilen boluň diýipdir. Şu dogruçylar kim? Şu ýaňky tezkiýe tapan adamlar şolar. Dogruçylar ol bir adamlar ki, aýtýan kepleri bilen bolup bilşi deň gelýär. Haýsy bir alym, haýsy bir ahun, haýsy bir kary, haýsy bir hüjje ýöredip duran aýtýan kepi bilen bolup berşi deň gelse, şol adam öz nowunda tezkiýe tapan adam we şol adama çyndan mana hytmat edilmeli adam ýaly. We haýsy bir alym, haýsy bir molla, haýsy bir kary, haýsy bir hüjje ýöredip duran, karyçylyk ýöredip duran aýtýan kepi bilen bolup berşi deň gelmese, Onda şu ýa gaýryl magduby aleýhime girer, ýogsa-da näme? Welezzalline girýär Hudaý saklasyn. Ýa öz ylmyna amal etmäni Allaň gahar-gazabyna duçar boljak, ýogsa-da efrat-tefrit edip barahym, küllen Hudaý Tagalaň gözünden düşjek bilýäňmi? Iqbal Lahori rahmetullahi aleýh aýtýar şuňa dykgat ediň. Kimýa peýda kun ez müşti ez muşti guli diýip. Kimýa peýda kun ez muşti guli. Buse zen ber astan kamili şem hud ra hemçu rumi berfuruz Rum ra der ateş Tebriz suz diýip. Mowlana Iqbal Lahori rahmetullahi ulukan tabşyryp giden zady näme ştada bilýäňmi? Busiden bir asany kamil idi. Bir adam ike tezkiye bolupdyr, arassalanypdyr, düzelipdir, bar şoň ýanyna bar diýdi. O şoň ýanyna barsaň näme boljak diýdi. Meni seniň de baraň şoň ýanyna düzeljegimi ştada barahym şol tabşyryk goýupdyr musulman dogan. Otam ýöne indi ştada wede, ýa Hudaý saňa aýdan bar-da. En'amallahu aleýhim, Hudaý nygmat beren adamlar pygamberler boldy, syddyklar boldy, şöhadalar boldy, salyhalar boldy, şeý dälmi? Pygamberler şu wagt ýok indi. Ki biz pygamberler bilen ýaşar ýalak, pygamberler ýok. Syddyklar da ýok. Bagyşlaň, şehitler de ýok. Şeýdik örküdigli. Syddyk diýen jemaat bar şu musulmanlaryň arasynda. Solaha diýen jemaat bar. Solaha diýip, ýani salyh gawy adamlar diýip aýtdygy. Gawy gawy däldigini näce biljek? Ony zahyryndan bilip bolmaýar. Syddyklary gözleseň, syddyklary tapsaň, şolaň gawulygy belli bolýar. Şola çyndan şola ha şo. Syddyklar kim boldy? Aýtýan kefilem bolup berşi deň gelýän ulamalar, hafyzlar, karylar şolar boldy musulman dogan. Şol adamlary biz eger düzeljek bolsak, şol mesele ulakam möhüm mesele. Biz tezekkä bolmaly, biz tezkiýe bolmaly. Biz zekkähä boljak bolsak, biz arassalanjak bolsak, şol adamlary tapmaly. Pes onda bar Ahmet Çakan, geçen hepde ýaňy men bir gürrüň goýdum-a, ahullaň hakynda diýip. Hemme ulamany bize urgude, hemme ahully bize urgude, hemme kaýly bize urgude. Hemmeniň ehtiramyny saklaýly. Emma maňa saňa özümiz düzülmeden çirim şol ulamalaň yzyna düşmeklik gerek ki, aýtýan kimi näme etsin bilýäňmi? Amal etsin çyndan. Amal etmese ehtiramyny saklaň, emma maňa saňa urgude ýani. Oň şu arada bir zat ýene men bir soraga jogap berjek bolýan. Ki çyn tezkiýe tapan adamlar ýol näme bilen belli bolýar? Ne forum biz bileýli? Çyn Hudaýyň ýoly haýsy? Bir sorag sorulýar bilýäňmi? Şu soragyň jogabyna ýetsek bar ahim, Onsoň inşallah taala biz diýanatymyzy utdurmarys ýani. Şon diýanatda utdurjak adamlar ertir kyýamat gün kän. Pygamberimiz diýipdir, meň ummatym 70 bölek boljak diýipdir. 72-si Allaň aýtýan ne diýipdir. Diňe bir çijik diýipdir. Şolaň 73-üsi de şul ummatdan boljak da bilýäň. Eýdi bir 73 tane hektar sen şeýle hesap et. Muhtelif jemaat bar, 73 däne jemaat bar. Hemmesi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýýär. Azan aýtýarlar, tekbir aýtýarlar, haja gitýärler, arada tutýarlar. Hemme zady barabar ha. Ýöne Pygamber Hudaý şunuň içinde näme diýipdir bilýäňmi? Fakat ýekejesi şuň diýipdir, men aýtýan diýipdir. Ýekejesi şuň diýipdir walahym, Allah Taalanyň aýtýan diýipdir. O zaman şu taýdan tazaman ki, biz şu Allah Taala bilen pygamberimiziň şu ýekeje aýtýan jemaatyny tapmasak, ne özümiz tezkiýe bolýar, ne hanymada tezkiýe bolýar, We ne hiç wagtda jamaa barahym, hiç wagtda bir aklyň bar, ýüzün barahym görüp başarmaýar ýani. Bir sorag bar, indi ihtimal bar, gaty boli deseler edamaly. Ýaňy maňa klipini berdi şoň. Şun suhanranlaň da häkiden gaty boli dedi aýallar. Tikide suhanran hini berdiler. Ki bir suhanran farsi zaban Ony zaman, zaman irtibatat, indi irtibatat jahany hulasa bir dehkede suratynda edigli. Indi biz mezheplere ehtiýajymyz ýok diýipdir-de. Biz Şafii, Maliki, Hanbeli, Hanefi bu jüre gürrüňler indi Islam ferater ez mezhep diýýär-de. Biz diýýär şo zatlaryň yzynda diýýär. Bu zatlara indi biz diýýär derbent däl diýip bir gürrüň beripdir bilýäňmi? Ondan soňra men özümden-de şony soradylar-da. Hafyzçylar şeý diýipdi. Sen ne inem mezhep mezhep diýersiň? O hasdan has özüň Henefi mezhep, Henefi mezhep diýip sen ne sen ne öwe sürýärsiň? Dünýe kişi bolmalygyny rahatjak habar alyp bolýar bir-birinden, rahatjak fetwa sorap bolýar. Näme diýip barýarsyň şuporym hemmejigiňiz bir bolupdy bar, bar ýoguny bir etmeýäň diýen bir gürrüň aýtýarlar-da. Onam şada iki däne gürrüň men inşallah açyklap bereýin. Alýan iratlary şi, kepleseň Hanefi mezhep diýýäňiz diýýär. Allah şeý diýip aýtýar, pygamber şeý diýip aýtýar diýeňiz ak diýýär-de. Men owala diýdim, men Allah Resulyny biz kän aýtýas diýdim. Mesaili fykhyda biz mezhep diýip aýtýas, şeý dämi? Siz gürrüň bereňizde diýip, bişde diýip mezhebe agram berýärsiňiz diýýär-de. O men diýdim, o biz Allah Resulyndan jennetden, jähennemden nagadardan biz Kurandan aýtýas diýdim. Emma Mezhebiň gürrüň haçan gelýär? Ol bir ki, bir mowgy ki bar, ahyr ihtilaf bar arada, mesaili furu'i bolanda. Iki mesele men açyklap berýän boldy, gürrüň şuň üstüne. Aý şeýle bir ide ki islamy feraterez mezhep, aga bu dört mezhepden işimiz ýok. Şuň hemmesini bar ahyr biz bir etjek diýen gürrüň. Ýogsa men halandan aljak diýýär da bilýän. Ondan ne gerek boljak, mundan ne gerek boljak. Islamy feraterez mezhebiň aý manasy barmy? Bir sorag, ikilenji sorag näme? Bir mezhepde näme durmaly biz? Bir mezhepde näme üçin biz durmaly? Biz näme Hanefi mezhepde durmaly? Näme biz Hanefi mezhepden çykmaly ýaly onuň görüň. Awal awalda şular iki İslamy feraterez mezhep diýip aýtýarlar ha. Şulardan bir ulakan edilme sorag şi. Şu fezai mezaýda şuny gyzdyryp ýerler şu günde. İslamy feraterez mezhep dört mezhepden işimiz ýok diýip aýtýan adamlar şuny soramaly. Aýat dört mezhep Henefi, Maliki, Şafi, Hembeli, aý Allah bilen pygamberiň aýdanyndan başga bir zat aýdypdyrlar şolar. Ki biz ondan aňyrda bir zat gözleýär ýalyky. Şu şuaryň manasy barmy? Näme manasy bar şuň? Şuň manasy şu bolýar wede, biz dört mezhep bilen işimiz ýok. Biz ondan başga yslam gözleýär diýmekligiň şu manasy ki o dört mezhep yslam, Kuran, pygamber bilen naaşnamişdik. Biz olara etimadymyz ýok. Biz özümiz Kurandan, sünnetden düşünjek bolýar diýip batda bolýarmy bolanakmy şo? Ondan şo taýdan mana him wada, olar eke şu idäni şu gün jamaada şey beýlet kesip ýazar ahy. Ýani wada dört mezhebden men defa edeýin, öz mezhebime jaýynda. Dört mezhebiň içinde bir muret tapylsa, Hudaý Teala'nın pygamberiň aýtýany ters, gaýry mümkin zat ýani men dört mezhepden hem wizarymy elam etjek ýani. Dört mezhepden bir muret tapylsa, Ki Hudaý Tagalaň pygamberiň aýtýanyna ters gelse, ýok zat. Şon her mezhebiň özüne görä delili bar. Biz iki göbegiň aşagynda goýýas, ol iki göbegiň üstünde goýýar. Her gaýsynyň delili bar. Bir ymam o hadys edipdir, bir ymam bu hadys edipdir. Her gaýsynyň öz Kuran hadysy näme? Şunuň delili bar. Şeýle bir zat aýtmaklyk bar ahym, ýagny iki manasy bar-da. Islamy feraterz mezhep, şu manasy bar. Ki o dört mezhepli Yslamy Allaň aýdany, Resulullaň aýdany bilmäpdir. Biz bilýäs diýmek näme? Ikilenjende, ol dört mezhep haýrul kurunda bolupdyr. Pygamberimiz täýit edipdir. Öz bolan garnyny diýanatda. Soňkulary, soňkuly 300 garny Pygamber aleyhisselam 3 garny bar ahim täýit edipdir. Şu dört mezhep şu üç däne garnynda wujuda gelen zat. Biz o haýrul kuruny behterin garny ki Pygamberimiz şolary imza edipdir. Olary kenara goýup Jedid bir şerrül kurundan bir zat tutunmaklyk hidaýat bolarmy ýa gümrahy bolarmy? Gümrahy bolýar şeýdem. Sen o haýrul kurundaki din diýanaty düzüp bize täbi berenlerden el çekip İslamy feraterez mezhep diýip sen başga bir zat gerek gözlemeklik şu adam näme etýär bilýäňmi? Çyndan ýani gümrahyýa garşy çekýär ýani. Hola bir gürrüň. Ikilen sorag şi. Wagty ki sen hop dört mezhep diýýärse şeýdem. Dört mezhep diýseň Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny ýatsa biz. Dört mezhep iman akydada bir. Arada hiç bir fark ýok ýani. Olar eke şu gün şu dört mezhepden çykyp öz adyna selefi bir zat dakdylar-a, şyna akydada şu wagt ýedi güruh bolugly. Kitap bilen marahy men şu zat edip bereýin. Dört mezhep 1400 ýyl bäri tagryban. Dört mezhep bolup gelýär, dört mezhebiň imany, akydasy hemme mesailde bir. Bir furugy juziyat bar, sen onda muhtet bihi de gürrüň de. Tafawuty kelami bar da, nazarhay kelami bar. Dört mezhep, şu 1400 ýyl dagy hemmesi bir akydada bolup gelýär. Olar eke şu şu mezheplerden çykyp jedid bir zat döretjek, bir zat etjek diýip, Hudaý bilen pygamberiň aýdan kebinden olaň aýdanyny kenara goýup, jedid bir istimat edip kesip ýalydyr ha. Şular agyda-da şu wagt ýedi güruh bolup guldaýlaklar ýaly. Şu gomrahymy ýa gomrahy dämi otam? Ullakan bir gümraýda. Şu wagt seň agydaň dogry bolmandan soňra näme amalyň dogry boljakmy näme? Ondan soňra ikilenji sorag boldy. Wagty ki dört mezhep hemmesi Hudaý bilen pygamberiň aýdany bolsa, men nädip bir mezhepde durmaly? Nädip bir mezhepde durmaly? Dykgat et musulman doganlar, bir adam ýa mujtehid bolýar, ýa mukallit bolýar. Mujtehid bir adam bolsa, Oňa taglid etmek, mezhebi giňişmek küllen haram. Eger mujtehid bolmasaň, onda sen hetmin taglid etmeli bolýaň, sen sorama bolýaň, bileňok-da şony. Bir adam ijtihad etjek bolsa, bäri başy, Kurandan ijtihad etjek bolsa, bir adamyň 25 sene ylmy bolmaly diýipdirler. Men aýdamok, tefsirli kitaplarda gelýär. We bir adam hadysdan istinbat etjek bolsa, 160-dan eýläk şerti bar diýýär. Şu zatda kimde bar şu wagt? Eger bir adamda şu bar bolsa, hop bismillah, sen ijtihad ediber. Eger bir adamda şu ýok bolsa näme? Onda şol adam mukallet bolýar, hetmi mukallet taglid etme bolýar. Şu ýanky ylymla bolmany bir adam Kurandan nezer berse, hadisden nezer berse, Peygamber Hudaýyň öz aýdan kefi, Men fesserel Kurany bire'i fakat kefere diýipdir. Her kim Kuran öz raýyna görä tefsir etse kafir şo diýipdir. Men fesserel Kurany bire'i her kim Kurany öz raýyna tefsir etse diýipdir. Dehreti de bolsa gidip dehretini täzelesin diýipdir. Şu şolaryň günäkärçilik şu. Dehret tozdurýan zat ýani mänewi taýdan. Düşündirip bilýärmi? Ýani hom sen şu taýdan hom sen wagty ki sende şu elim ýok, meni sen hetmi näme bolýar bilýärmi? Bir mezhebe durmaly bolýar. Emma bir mezhebe durmak näme diýip, dört mezhepden men geregimi alajak dahi. Dört mezhepden men geregimi aljakda. Hop, o-da Hudaýyň aýdany, bu-da Hudaýyň aýdany näme näme? Men dört mezhepden geregimi aljakda. Bir mysal öyle bolsa, her kim dört mezhepden geregini aljak bolsa, şu Aragul han bolýar soňra. Külli mala hem çaşýar. Ne yaparym? Şu biziň öz Hanefi mezhebimizde sefere gideňde ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. Galan sünnetleri okysaň okaýaň, okymasaň okymaly. Janyň sag, keýpiň kök, okysaň oky, okymasaň okyma. Okysaň sogaby kän, okymasaň günäkärçilik ýok. Onsoň şu wagt sen wagty Hanefi mezhep bolup, şu meseläni saňa jawaz berlende, biz şu hem sefere gitýäs-de. Onuň jawaz bar-da, okaýasyň gelýär, okymasyň gelýär. O şeýdip duň. Okaýasyň gelýär, okymasyň gelýär. Entejik bolsa okymaýaň. Hawa hoşada okaýaýaň. Wagty saňa bir mezhebiňde Bir mesele etmekge etmeslige ijaza berilse, oňam sen gelip dört mezhebiň arasynda öz etmekge etmesiň hakyny özüň azat goýsaň, oňam sen ştada näme bolarsyň? Häpti-büzür bolarsyňmy ýa bolmarsyňmy? Şafyýden gelen alarsyň, Malikiden gelen alarsyň, ondan-da gelen alarsyň. Tamam gelen alyp, bar ýoksun näme bolar? Hawa perestçi, nefs perestçi bolarmy ýa bolmarmy? O-da näme? Bidun ilm. Seňki elmiň ýok ki, haýsy mezhepden nämäň gerekdigini almaklyga şeý dämi? Sen öz mezhebiňde ejaza berlen zada gowşaýan bolsaň, wagty ki sen dört mezhebiň arasynda özüňe ejaza berseň hi, gezmeklik aý, ondan-da geregimi aljak, bidun elm, mundan-da geregimi aljak. Onsoň şo ýa Aragul han bolarmy ýa bolmarmy şo? Küllen ugruny çaşyrýar-da. Onsoň şo taýdan bir mezhebe durmaklyk, eger biz bir mezhebe durmasak, setder-setde, hezar-derset biz gümra bolýarys ýani. Hezar depe bu gümra bolýar. Awala ýaňkyň hakynda. Haýsy mezhepden gerejiňi aljak bolup, beduni elm, hotba-hot özüň gümrahyýa çekýärsiň. Şon muny hiç bir ymamy etmäpdir ahy, bilýäňmi? Şu dört mezhebiň ymamy-da şeýtmäpdir. Men bu mezhepden geregimi aljak, o mezhepden geregimi aljak diýen zady ýok. Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ymam Azam bolup, Ä men ýuwaş aýtmaly diýipdir. Ymam Şafy gaty aýtmaly diýipdir. Ymam Azam şeý diýmäpdir, Aý men halan bolsam gaty aýtjak, aý käwagtda men Şafyýa görä bolaýyn-da, gataňrak aýtjak, hy? Şeý diýmepdir. Ymamlaň aýdan kebi däl şi, ki bir amy adam gelip bar hem bir gün şeýtdim bilýäňmi? Ikilenjiden nöwede bir uly hoňňuryň yzky gurduň ýeri. Eger biz mezhebe durmasak bar bizi gomrah etýärler küllen. Bizi ýoldan çykararlar. Ne yaparym? Biri gelýär webtagul ehli wesile diýýär. Hawa, öwliýalary çagyrmaly diýipdir. Nirden aýtdy? Kurandan aýtdy. O bir näme? Mawlud hanyň hakynda kitap ýazypdyr, ile onka Mawlud hany ýetip bolýar diýip. Nirden ýazypdyr? Kurandan ýazypdyr. O bir näme? Sünnetlerden soň iş doga etseň bolýar diýe. Delil nirden? Elem neşrahda bar diýe. O bir näme? Jynaza soň Kuran okaýsaň bolýar diýe. Nirde? Kuranda bar. Fakraw ma teýessere minel Kuran diýe. O bir diýe, zenanlaryň ýüzüni açsaň bolýar diýe. Delil nirden diýe? Kuran diýe, hijab diýe, pygamberiň hakyna gelipdir diýe. Başga adamyň hakyna gelenak diýe. O bir gelipdir, şu mantykda edilip duran zat şular çak bolýar. O bir gelýär, zenalar diýe mesjide gelseň getir amaly diýe. Delil nirde? Wagnuti li rabbiki wasjudi ýa Hazreti Meryem hakyna gelýär. Hazreti Bibi Meryeme Hudaý Teala şeý diýipdir diýe. Ondan soňra o bir gelýär, tarawa 8 rekat diýe. Şu mantykda bar zatlar şular. Deliliň nirde? Sahih Buharyda diýe. O bir diýe bir ölenden soň ýagşy kişi diýmeli diýe. Deliliň nirde? Hadisde bar diýe. O bir bar, ol tomaşa. Aýy haçda sure Nisada bar, tamyny sabit edipdi. Şu tamyny aýy 40 ýüzi ýyly Hanefi mezhepde mekruh tährimi, şony aýy haçda sure Nisada sabit edipdi. O biri ölüleň aýyny çagyrmak nidaýy emwat behsi mejazy bir zat diýip dur. O biri ýaremezan diýip bar ahyn, dogry towjihat akly bilen towjih edip dur. Ondan şta orta duň. Kuran hadis diýdik da bir şey dämi? Mezhepden çykdyk aga zahyren biz. Ha Kuran hadis diýdik. Munda hemmesi Kuran hadisden delil getirip dur. Sen şta näme etjek şoňa? Näme etmeli ştada? Hemmesi Kuran hadis diýe. Diýen diýenakmy? Hemme Kuran hadisden deliller bar dämi? Sen ştada ýekeje ýoluň nejat tapmadan üçin näme? Gardaş duruň. Men siziň aýdanyňyza etimadym ýok. Çünki her haýsyna bir zat diýipdiňiz size. Men şu mezhebiňkä etimadym bar. Ymam Azamdan getir, Ymam Azam mezhebinden getir diýmeseň, näme etýärler? Adam gümrahyýa çekýärler. Hä kişi dessan aýtýan hemişe. Bir är-heleý urşup, nähili bolupdyr? Gazy bolupdyr diýýär. Nädip mezhep bir mezhepde durmaly? Nädip durmaly wede? Şo bir mezhepde durmasaň her kim istemada şahsy edip, öz aýtýan öe durup, hotbuga sen gümrahyýa garşy gitýär. Kuran şeý diýýär diýip du. Sen neke bileňak. Emma wagty mezhepde dursaň näme etýäň? Tagsyr nirden aýtýaň? Aýat şeý diýýär, men aýata imanym bar. Maňa mezhepden aýdyp ber diýip. O näme diýip? O näme diýip şu dessandan gawy düşünersiň wede. Bir är-heleý urşup, gazyň ýanyna barypdyrlar. Gazy müşrik maliki mezhep. Är heleý-de maliki mezhep. Barypdyrlar, dawany orta salypdyrlar, gawy aýdyşypdyrlar, gazy-da gawy ýazypdyr. Ondan soňram gazy diýipdir, men hökm etjek diýipdir. Ýöne diýipdir, Kur'ana görä, hadise görä hökm edeýinmi? Ýa Ymam Malike görä diýipdir. O zenana akylly müşrik. Jenab-y Gazy diýipdir, Kur'ana görä-de hökm etme, hadise görä-de hökm etme. Ýene Allaň aýdanyna görä hökm etme, Pygamberiň aýdanyna görä hökm etme. Kime görä hökm edeýin? Onda Ymam Malike görä hökm et diýipdir. O näme diýip diýipdir o? Men Hudaý pygamberden göňdemi diýipdir. Onda ýok, Jenab-y Gazy diýipdir. O Hudaý bilen pygamberden göňde däl diýipdir. We şujagaz aýtýan jümläni dykgat et şoňa-da. Şu biziň jogabymyz bir mezhepden çykmasynlyga. Bir mezhepden çyksaň seni gümrah etýärler. Jenab-y Gazy diýipdir, Men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe ynamym ýok diýipdi. Men şu Ymam Malike etimadym bar diýipdi. Düşündämi aýdýan zadyny? Şu gün kune şu mantygy türkmen sährada şu ihtilafatlaryň aňyrsy näme? Her kim Kuran, her kim hadys, her kim Kuran, her kim hadys. Dur agajan siz duruň, biz siziň ilmiňize etimadymyz ýok. Biz Amallahuna etimadymyz ýok. Biz Mufti Merdana etimadymyz ýok. Bize mezhepden aýdyp beriň. Her kim mezhepden aýdyp berse, biz şoňa etimadymyz bar. Nädip inşallah taala? Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ozam şo taýdan bolsa, eger biz mezhebe paýbent bolmasak, haky tapmaklyga mahal zat bolýar. Gaýry mümkin zat bolýar. Çünki hemmesi Kuran hadys diýip dur muňa. Bir mezhebe durmasak, set derset biz näme etýärler bilýärmi? Gümrah etýärler. Oňa şo taýdan bolsa, men şo Henefi mezhep diýenler. Manasy näme aga? Men Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi, şägirtleri arka-arka düzüp gaýypdyrlar. Men Kuran hadysy şolara görä düşünýän diýip batdygym-da. Şuň irady barmy samy? Şuň irady ýok-da. Men eger şeý diýmesem näme bolýan? Öz aýtýanyma görä düşünmek bolýan bilýärmi? Ondan soňram döwede bir mezhebe durmaklygyň hakynda ejma bolupdyr. Ejma diýenleri näme bilýäňmi? Külli ummat üýşüpdirler, garny heftem heşdimde hemme dört ummat yslam dört mezhepden çykmak haky ýok we her kimde öz mezhebinde durmaly diýipdirler. We şuňa wajyp diýipdirler, ýagny wajyby intizami. Imanly adamlar bir çukura tüýkürse, ejma bolandan soňram şo meseleden çykmaklyk Allah teberek we taala şyň yzy jähennem diýipdir ýagny. Nirde aýtýar? 115-nji aýat, Sure Nisan barada oky. Ve men yuşaqiqir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Ve men yuşaqiqir rasul her kim pygamber bilen tersleşse, min ba'di ma tebeyyene lehul huda hidaýet şoňa aşgär bolandan soňra ve yettebi gaýre sebilil mu'minin imanly adamlaryň ýolundan başga bir ýola taby bolsa. Ummat 1400 ýyl ejma edipdir Garny heftem heşdimde imanly adamda ki her kim dört mezhepden çykmaly däl, her kimde öz mezhebinde durmaly. Emma şu imanly adamdan tüýküren çukuryna tüýkürmäni we ýettebi gaýra sebilil mu'minin imanly adamlaryň ýolundan başga bir ýola girseňiz diýe. Nämeden eti Hudaý Taala? Nuwallihi ma tawalla şu dolanan ýerine dolap we nuslihi jehennem jehenneme oklar diýipdir. Peki ejmadan çykmaklyk bar ahim bir ulukan bir ulukan bir ýalňyş ýani. O zaman şu taýdan her kim ýok sen maksadyň Allah Resuly näme näme irada sen Imam Azamyň aýtýan netde sen jennete girde şunda irat bar sen kelläň agyrýar möne. Sen maksadyň jennet bolsa sen maksadyň Allahyň razylygy bolsa sen Imam Azam ýalak adam hiç kim Imam Azam diýilmepdir ha. Şu ummatda hiç kim Imam Azam diýilmepdir. Fakat şu biziň Azam Ebu Hanife şoňa Imam Azam diýilipdir. Şoň derejesi ýok hem bolsaň. Şu Ymam Azamyň yzyna düşüp sen jennete girseň şuň näme armany bar heý? Saňa şo gerek-dä şeýle dälmi? Otam şo taýdan şu zatlaryň hakynda ýalňyş amal däl. Indi sözümiň öwadyny ýygnaýyn we-de we dykgat we-de iki däne jümle aýtjak. Şuny gawatda belli. Mantygy türkmen sözi başla. Her kim kalalla, kalalla, Hudaý şeý diýýär, pygamber şeý diýýär, Hudaý pygamber şeý diýýär diýse, şo mezhebe taby bolmasa, bil şol adam hidaýatda däl ýani. Häki tezkiýe şol adamda däl, biz şoň ýerinde-de bilýäňmi? Her kim kalalla, kala Resul, kalalla, kala Resul, Hudaý şeý diýýär, pygamber şeý diýýär diýip, mezhebe durmasa, mezhepden çyksa, sen bil şol adam hidaýatda däl. We her kim, mantygy türk meselede, men henefi mezhep diýip, o-da Kuran hadisden istidlal edip, ýene mezhepden fetwa bermese, bil şol adam-da hidaýatda däl ýani. Şu mantygy türk meselede bar, şeýdip berirler kän gynansakda. Şu wagtda mana dört mezhepde Üç talagy üç talak diýe, türkmen sarada Hudaý pygamber diýip bar, üç talagy bir talak edip bererli bar. Tarawa sekiz rekat diýip bererli bar, ol ýerde otagda bar, kitaby bar, kökezme kökedeýin ýani. Biz bolsa iki jümle boldy bolsa, her kim Kalalla kala Resul Hudaý pygamber şeý diýe diýip, dost seň mezhebiň näme diýip, mezhep näme diýse, bil şol adam hidaýetde däldir. We her kim men Hanefi mezhep diýip, ýöne mezhebe görä bolmasa bil şol hidaýetde däl şol. Onam türkmen sarada gynansak-da bar ahym şu zatla gürrüň gowşagly. Hanefi mezhep diýmen diýip edda etýän kän. Emma dogry mezhebe görä ýörüýän tapmak gynalygly. Hudaý pygamber Allah Resul Allah Resul Kuran sünnet Kuran sünnet diýerler eken. Emma mezhebe baran näme etýär? Gürrüň gowşadyp baý näme gerek falan diýip bererler biziň mantagamyzda. Az dal ýani. Onuň şu gürrüň başdaky gürrüň. Eger biz islah boljak bolsak, tezkiye boljak bolsak, Ve men yetezekka fe innema yetezekka li nefsi diýdi Allah Taala. Tezkiýäň semeresi jennet diýdi. Fer'aunda da şaýdylan kep, Allah Taala nejat diýdi. On bir zada kasam içip Hudaý Taala şo ýüregini arassalan diýdi. Şu zatlar bize hasyl boljak bolsa, biz äwwelki merhelede şu arassalanan adamlary tapmaly. Arassalanan adamda-da Öz aýtýan kepinem bolup bilşi deň gelsin. Şol adamlar bilen gatnaşmak, şol adam bilen oturyşmak, şol adam bilen turuşmak, şol adamlar bilen bolmak bizi arassalaýar şo. Hä Mufti Şebir Rahmetullah aýdan kebi-da. Äsli ussatlara pikir etmeli diýipdir bilýäň. Ussatlar näme bolsa şägirtler-de şo bolýar. Ussatlar gawy bolsa şägirtler-de gawy bolýar. Ussatlar mujahit bolsa olar-da şo bolýar. Ussatlar her form bolsa şägirtler şo form bolýar. Onam şo taýdan şu muhim mesele biziň zindigimizde inşallah ol ahyr Allah towfyk bersin. Şo bot bar ahim biziň zindigimizde nemudar bolmak gerek. Men islah bolasym gelýär. Men islah bolsam hanaba adam islah bolýar. Hanaba adam islah bolsa jamaň islah bolmagyna sebäp bolýar. Şu zatlaryň hemmesini injek bolýar şol tezkiýeşide adamlar. Olar näme boldy? Şo mezhepde duran adam şerigat, tarygat, hakykat diýýärler şeýle. Şerigat taýmyl. Tarykat derýa. Hakykatda aşakdaky ýeten göwherle. Sen öňünçä şeriatyňy dogrula. Mezhebiňde dur. Ta sen derýa girip biler ýalak. Derýa giripde etekden barahym, göwher-de tapar ýalak. Wagtyky sen zahyr şerigatyň mezhebe görä-de, sen hi taýmylyň döwük ýatyr ahym. Sen tarykat neýlesin hi? Saňa hakykat nirde nesip etjek? Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Sen awwal başdan taýmyly gaýym adamdan taýmyldan bilmeli. Ol beýt şerif harsy näme diýýär? Bir ýadyma düşse. Sege ashaby kaf näme? Ba, ýa sege ashaby kafyň gürrüňi. Sege ashaby kaf peýe merdumyň çenduzy peýe adam şotdy. Sege ashaby kaf çenduzy peýe merdum geçdi adam şot. O bir näme? Peseri Nuh ba bedan binşesto handan nübüwwetiş gümşat diýýär dämi? Eýnen şu gürrüň şi. Şeými? Telekeli bilen otursaň, tezkiýe bolmadyk adam bilen otursaň, din şordan öwrenme bolsa, şodan oturyşma bolsa, şodan gatnaşma bolsa, eger şo Nuh pygamberiň handanyny ýitirýän bolsa, şu günki günde Pygamber aleyhisselam meň ummatym 70 bölek boljak diýipdir dämi? Şol hak jemaat tapjak bolsaň musulman dogan, şony mezhepde tapyp bolýar. Şonuň üçin mezhebe duran adam Mezhebe amal etýän adam, şu dogry Ymam Azam rahmetullahyň arkasyna şeýle syrygyny tutup gaýdan adam bar-a, oň şol adamdan aýtýan kimi bolup bilse deň gelýär, şol adamdan siddikin bolup çykýar ol saňa. Siddik bolýar dogam. Hudaý Taala Kuranda näme diýýär? Ve kunu ma'as sadikin diýip dämi? Sadyklar bilen bol, siddikler bilen bol diýip bilýäň. Biz hem tezkiýe boljak bolsak, arassalanjak bolsak, ömür düzeljek bolsak, hanwada düzelme bolsa, jamaada biziň üstümizden bir gawulgy gelmeli bolsa, biz awwal başdan taýmylyny gaýymlamaly. Münýän taýmylyňy gaýymlamaly inşallah taala. Düşündirip bildim bir zady. Ýüregimde bir zat bar, şony düşündiresim geldi beter. Allah taala towfyk onu düşünmekde. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.